üstünlüge tarap öňe. Bugün marafonumyzyň 8-nji güni. Prikin 100 milyona, $100 milyona. Barýasmy baramzokmy görýäs. Sen balansymyzy 1%-dan goýas. 1%-ymyzdan her zdielka birinji şagymyz $1.22 tolýar, sebäbi $122. Bulama reaksiýa berip başlady. Häzir durar, şunu çylaýyn. Возможно, häzir может zdielka açar. Ýokary ýörälädir şunu. Goýan açdy. Alsa almasa gowzady alla. Sebäbi almasa ýene de gon edip alýas. Şunki profitimizi hökmen alaýmaly biz. Göreliň any şu näme diýär. Gizagalım bradas. Videonun başında uca açmalım ben Stay'dan. Stay'da açmalım alardı. Bolya odaklar hiçle da gonalaly ýadyr gowja situasiýa tapyp ýene men şunu wara şeýdi goýasym gelýär. Häzir görjek. Näme üçin aşak diýilersiňiz, bul men pikirimçe probit etdi şu wagtla. Probit etdi dänim şuna geljek bolýar. Şuna geljek bolýar men pikirimçe ala. Görýäs galannam. Ýöne şunýaly urwinlerde, ine urwin podдержка bolup gidýär-da ştaýda. Urwin podдержкамyzy ştaýda sägende adetde polibom reaksiýa berýär. Reaksiýa berenden soň probit edýär ýa-da izine urilýar. Şonda haýsam bolsa birine şunýaly подтверждение bolanda ulswetçilerine şo taraba atjaz. Görämiň edýär şunu. Вообще aşak gaýtda bulaw ýa-da muňa gaýtjak bolýam kabi. Bolya o bize gyzyk kyllarlar. Ýöne esasy men aýtjak bolýan zady mene biz şunu alyp birinji zdielkamyzy alyp täzeden birinji şaga gelýär 1%-da gelýärse. Uje görýärmi ýoşuklen ösýär-de balansymyzda. Inni ýanky zdielkamyzy 1.22-de açan bolsak, inni 1.23-den açýas. Sebäbi birinji zdielkamyzy allyna. Häzir gowja situasiýa tapýanna gelýän häzir. Şu ýaşyl ýapylan bolsa, aşakdym ýokarykla. Häzir görýäs, şu ýaşyl ýapylsa ýokary aşak men. Sebäbi indikator ýokary görkezdi-de, общий trendem şu razворот berdi ýüzüne. Munam probit edýär. Şunun probit etdi-de. Görýäs-ä. Görýän? Howlukmaň şunýaly ýerde-le, howlukmaň polny пересекат etsin, подтверждать etsin, aşakdan hem şunýaly kupit tip indikator bize подсказка berdi, ondan soň girýär. Hiç howlukmaň, howlugup targawat edilýän ýerde ştaý. Häzir ne ştaýda atjana подтверждать edýär ýokary gitjegine. Gitmese de ziýany ýok. Ýene bir gede gaýdan. Da gon edýäs, alyas hiç kime bize gadagan eden ok. Da gon edip alman ala. Görýän, düň kaýtşym ýaly, şunýaly çeň bolsa, kendir gowy alamat däl şollay sebäbi bahasyny aşağı itip durlarlar. Muna bolýan zady. Yo, bu aslynda wara minus ýapylmaly. Mene dogry aýtsam, demo 2 punkt. 2 punkt plus. Görýän reaksiýa berişini ine şul switch gowdy alny. Ine bulam şonýalyk, bularam şonýalyk. Baha aşağı gitdi-de. Sebäp diýsen, ine ştaýda güýçli traderler ally, satyn ally. Bilýärmi? Şu euro, britanski fundy allylardanym arzan wagty da tipi
bahasy ýokary galýşdyýdy. Bahasy polny ýokary galamaly şo güýçli traderler satyp başlady diýiller. Satyp başlatdan min niştaýdy. Biz ýalak alýanam köpelýär. Opşa men aýçak bolanlarym şu bahadan köp köp mukdarda ulupulo sataslar gelen oklar opşa ştaýdy çekeleşýär diýen ýalak diýsegem bolýar da bahasyny misal üçin 100 adam bolsa 50'si aşağı basyp otyr, 50'si ýokary basyp otyr da. Opşa ştaýda koridor, bokovoy trend gitdi. Häzir ýene-de birinji şagymyza geleli 1% ala. Indi uje $1.25 centdan girýär. Gow situasiýa tapýandan häzir gelýär häzir ýene-de. Ine bärde zerkalычka men gow barýanym. Şunu häzir probit etse açamak üzerki probit edibilmese-de garaşýasa opşon näme özüne barýar. Men ştaýdan aşağı açasym gelýär. Sebebi ştaýdan aşağı öwürlýär-de. Probit eden üçin men şu wagt açasym gelen o. Sebebi näme belli bu ýokary gitjegem näme aşağı gitjegem. Ýöne ştaýda häzir aşağı giden bolsa men aşağı açardym. Şu uruwen сопротивление şu liniýa degip izne gaýdy uranna men aşağı açardym. Sebebi ne bärde de obýom maştaýda. Bolyn görýär sebebi ne ştaýda bahasyny aşağı gitýär uşularla 1 2 3 4 indi şunu görýär. Şu zerkalnyny men özüm gowy görýän aslında. Zel kaçmaly. Ne ştaýda reaksiýa berbilýär. Ştaýda kiçirek bir nakapleniýa we häzir şu sveçlen wagtyny kiçelsek ştaý ala goh bolýar ştaýla. Sveç görkezýär ştaýda köp mukdardan bokovoy trend bolýar. Hani mune? Bolly ýene bir zdel kalmaly. Görýäň mene ştaýdan izine gitip uradylar. Oýnap başlaýarlar ştaýda. Aşağı maýdylar. Ýene opşa reaksiýa bermeli şu ştaýda. Reaksiýa bermeli. Maksat bulam häzir şeýle oýnar gelir, ýene oýnarna gelir, probit etjek bolsa 3-nji, 2-njide uje probit edýär şolla ýaňsa. Ýene şu zerkalny bolýar, aseret men size birde öwretjek bolýanna. Zerkalny bolanna 1-njide 90% izine gaýdýar. Protiv zerkalny trendi aşağı gaýdýar da. Yani ýene birinji şagymyza geleli 1%. Uje görýärmi? $1.26. Bizim balansymyz ösdügüçe ýanky izdelkamyzyň bahasy ösýär. Bize öz goýan maksadymyza birinji gün goýdyk näme maksat? Şo maksada çalt barýar. Men gow situasiýa tapaýyn häzir ondan gelýän ýene-de. Ýene bir izdelka. Akçalaram var göreli akça Facebook'ta näme bolýar. Ştaýda näme üçin aşağı açdym? Açanmyň sebebi ine şu indikatorymyz podskaska berdi aşağı. Bulam ýöne ştaýdaky urweny men halamam. Güýji petraktor diýip umyt edýär. Garaşýar. Näme diýär şu? Ine şul sen uje begenler ya bizi. Aşağı basýar da bahasyny. Bolly bul zevkamyzy alyrdyk. Näme diýär? Oturup aglaýasmy? Конечно, aglamyz. Dagon alýas. Birinji oçurwadyra men ýene-de örgedek ýatlydaýyn özüme de size de psihologiýa soğuk gelle targavat etmeni başarın o soğuk gelle. Eğer şunu probit etse men ýokary başlap sebäbine dünkaçmaly risk spat bolan ýagdaýynda risk podýomum hökman bolýar. Bärden indikatorlarymyzy periskad etdi. Bularam. Häzir görkeýin. Ine bokovoy trend şu. Şul bokovoy trend. Şunu
probit etdi da. Mine şunu probit etdi. Şol ýokary gitmeli men hasabym boýunça da. Bakowy trendden ýokary çykdy şu. Ýene ştaýda ine çeň bar. Yan gaýtşym ýaly. Arkaýna oturdan okşulla. Gelen ýer geldi, art gelýärdi. Ýöne biz gynanamda, gidersem gynanamda, biziň näçe şagymyz bar, dagon edip bilýäs ýene de. Bolly bugunlukça. Ine bolan zat. Neştaýda sere, ne berden çeň çykdymy, berden hem çeň çykdy. Çeňde kölege türkmen çaýdaňdalar. Bula çela, bulam çeň. Çela bolanyny göwresi ýankyn, sveçiň obýomny göwresi. Bulam kölegesi. O türkmençe sözme-söz perewod edýänler men. Ýöne ýan gaýtşym ýaly görýänmi? Koridor, şu bakowy koridordan çykdy ýa ýuwaşlyk bilen bu ýokary gider. Gitse gitmese biz özümizkiň allyk, ýöne birinji başda ýokman şunu ýakça berýär, şulla oýnaýar gidýär şulla. Maňa lişnis senden hawa sen, iminna sen şu videomy görüp oturan adam. Senden maňa hiç zat gerek gel. Men prosta şu türkmeniň içinde traderstwany, şu trader diýilýän zady men özgördesim gelýär. Düşünjäni galdyrasym gelýär bilenmi? Öz billigimden men özüme aýdamak super näme. Ýok. Sebebi türkmeniň içinde men tanaýanlardan az. Kimi görýän bilen indikatoryň näme, nastroykasyny soraýarlar da oglanlar onu satýa ýa ýene näme. Kommentaryda soran, nastroykaň ady näme? Indikatoryň ady näme? Nastroykalar nähili? Hiç problema ýok. Maňa bir teňňäňdem gerek gel, hiç tadyňam gerek gel. Men gön aýdýan. Men kökden prosta öwredesim gelýär. Bilýän zadym öwredesim gelýär. Trader kim diýse de hem padriat men hem izdiýakalan plus bolýar da, ýani olsa şo ýalan sözlýär. Hemme traderda da minus bolýar. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Indi seret izdiýalkany seredin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 izdiýalkan 4 plus 2 minus. Ýöne bugunlukça biz aýdaly plusda da suman alanda plusda bir şunu planmazy ýapdyk, hiç ýyl radio 3%. Tak. Tablitsany görkezýän. Ina 126 geldik biz. 8-nji gün mesine. Opşy balansymyň üstüne, başdaky balansymyň üstüne $100 üstüne 26% koydy. Oýnaýlyk bilen günde 3% çykyp. Köp izdiýalka aşak bolmaň. Rynak gowy bolsa da, ina şu rynak menka gowy bolup durdy diýsem, men häzir dowam etsem edip oturmaly, ýöne men etjek gel geçilen ýollar. Öz ýangyşlygyňdan öwrenmeli, bilenmi? Ýöne bir ýylda näçe bar ýaly? $4,800,000 o. 4 milyon napini onyalık ulutmayınları milyonu var ölsegem ol yani. Selimiz. Milyonu var yasa gününe $30,000 izdiýal kaçmaly bolýar. Plus etmeli bolýar. Edil şunu ýaly problema da ayna şu gördüňiz, hiç kim problema da ýok. Açdygyna izdiýalka plus etdik, boldy gitdik. Indi şu izdiýalkalarda $30,000 plus etsen gününe näçe wagtda? 50 13 minut. 13 minutyň içinde $30,000 o sen pikir edip gör. Ýöne şo zatlara ýetmek üçin birinjilik bilen psihologiýa balansyny upravlad edip başarmalylar. Aç gözlük etmeliler. Sen pasuç ýa-da ştaýda oturýarsyň, sen targawat edip başlaýan güýçli traderlaryň garşysyna sen söwda edýän. Olar sen puluny aljak bolýarlar. Bilenmi? Akula bolarlar. Sen olsa häzir ştaýda birden $100 bir günüň içinde sen $1,000 etjek bolýam ýa $100,000 ýa $10,000 bolmaýar. Gardaşlarym. Men sözüme prosta anonim goýaýyn. Sebebi geçilen ýol. Sag bolun, saglykda görüşelim. Kommentarda ýazyň, men görýänler motivasiýam galýar. Siziň kommentariýaňyzy görüp Telegramda.